Assalamu alaykum. Gowum dostlar, janyň sag, oturýarsyňyzmy sagama. Men şu wagt Aşyray tramway duralgasyndan tramwaya mindim we tramway duralgasynyň iň soňky duralgasy bolan Kabadaş duralgasyna tarap gitýär. Tramwaydan düşen wadyňa ýoluň aňyr ýüzünde gönü garşyňda gaýga minilýän stansiýaga batdylýan. Gönü garşyňda görersiňiz özüňizem. Bilet arada aýdamyzda siziň eliňizde Istanbul karta bolsa, diňe şoň içine şo taýdan pul salmaly bolýan. Onuň bagasy 28-29 TL aralykda. Gaty gymmatda ýaman ardan eken. Hada dostlar Galata Kulesi. Biz ýuwaş-ýuwaşdan Istanbuldan daşlaşýas. Onu baştan geçirmeler başlasın. Gämiň içine elkalat diýip hala dedim dostlarymyz üçin gämiň içine malaýyn şeýdip görürsüňiz içinde oturýan ýerlerini zatlaryny biz bu şu wagt ikinji gata çykdyk. Ikinji gat ýokardan birazjyk näýelen bolsa köp ýer görünýär diýip muňa aşağı katama gön girişdi. Ine dostlar ýol urumuzdaky adalaryň birine de geldik. Bu adalaryň iň kiçikdir. Ve bu adanyň ady Kinaly ada. Siz bu ýerde aýlanyp görüp biljek ýerleriňiz men gysgaça aýdyp geçeýin. Birinji Kinaly ada meçidi, ikinji, üçünji, dördünji gysgaça aýdanda 3 tane Hristiýan meçidi bar. Eger aýlanyp görmek isleseňiz düşüp aýlanyp görüp bilersiňiz. Biz bärde görer zat ýok diýip ikinji ada ýol dowam etdik. Köp görüp ikinji adada geldik. Bu adanyň ady Burgada ada. Bu adada gediljek ýerler şular. Ilki bilen Burgada ada meçidi we Kapadan Kaya diýen bir gaýasy bar. Soňra Ayayany we Ayayorki Garibi diýen san Hristiýan meçidi bar. We ýene bir tane müzeý bar. Bu adada düşmän ýolumyzy ýene dowam etdik gämiň üstüne. Gidip barak dostlar, men gämiň üstünden adanyň owadan ýerlerini we şundaly kamera alyp görüň lezzet alyň diýince alyň. Bizim ýolumyzyň urnaty soňka adalaryň biri hem Kaybela adasy. Bu adada gezip aýlanyp biljek ýerlerimizi ýene gysgaça aýdyp bereýin size. Aýyorgu uçurum diýen Hristiýan meçidi bar. Hüseyin Rahmi Gürpinar diýen müzeý bar. Degirmen burnu diýen turistik ýerleriniň biri bar. We soňunda Süslü mezarlyk diýen aýlanyp görüljek ýerler bar. Soňunda dostlar biz gelmeli adamyza geldik. Bu adanyň adyndan belli bolýar büyük ada türkmençe ulada. Berde gediljek, görüljek ýerler şulardyr. Adalar müzeyi, Reşit Nuri Güntekin'in evi diýen bir ýer bar eken. Men tanımak türkmen özü tanaýmasa. On soň Fabiada köşkü bar. Soňra Ayayorky diýen Hristiýan meçidi bar eken. Ola Mingulu dağı üstünde. Yıllar önce. Evet. Yasaklandı. Elektrikli scooterlar gezmeye başladı. Ada geldik dostlar, ada gelecek azıcık şoň üçin biz aýlanyp gowy bir kafe tapdyk. Ine özüňizem görýän owadan ýerdigini. Bu ýerniň ady Mawy restoran ýa görüşmezler hem bilatyň rengi mawy. 3 ýyl 5 ýyl ada gelýän turistler şular ýaly at arabasynda gezdiripdirler. Ýöne häzir gynançakda gadagan edilipdir. Bizim häzirki duran ýerimiziň hem restoran bar hem de içinde otel bar. Otelin bahasy günlük 500 TL'den we ondan ýokary başlaýar.
Men kafenin video alıp gelýänsem, bizden ýamla bir döwümde köfte zakaz etdik we şu ortadaky piyaz diýen saladyny zakaz etdik. Onu bakalım da köpük näil katalım. Hadi Kerim Bey. bize afiyet olsun. Afiyet olsun. Naharmyzy ýitip biraz güýç toplarmyzdan soňra daşarda wertewitler arasynda berilýän özümizde şu var 2 tane wertewit aldık. Nerede? Seni beklerim ben. Düştüm var ya senden. Biraz wagt welosiped sürümden soňra adadaky at arabalarynyň näme üçin gadagan edilendigini basym göz ýetirdim. Geldin mi vardı? Burası mı? Yine de bir sizin gatı oğudan yer. Demarşımından görüyen yer. Yaman beyikli pesleri yollar var iken. Bärik 20 tölegli dostlar tölegiň bagasy 21 TL eken. Eger gyýdy bolsaň ýa-da söýgüligimiz gelen bolsaňyz surat düşmek üçin odanca yerler var eken. Salam aleyküm, akşamlar hayırlı oğlanlı. Belki de kıyılar Yine dostlar, seçim yeni var. Aşıklar kafesi ya. Aşıklar kafesinde kahve içecek diye. Dostlarla bir şeylerin sonra aylık kavga kan. Dostlar. Ay dayıyorum, bir ilerleyer şey. Buna bak. Hazır oturuyor. Bizim önümüzde şöyle sayla varlık. Kofe tarzı seride oturuyor yani. Yine dostlar otelden çıktık. İndim. Köre doğrum. Klasik. Bir kafe var iken. Bunu tanıyan varsa bağırsa komentar yazsın. Kim bu? Bunu da tanıyamıyorum. Bunları şeyle çekeyim. Bu da var. Görünüyor, tanıyanlar burada. Aşıklar nostalji kafe diyor. Yine bu yaşlı var. Malum var ha. Ne malum? Adı yazmışlar var. Light geçin. Yok oradaki dayı da var. Sabahın gecesi olur. Onu biz yolumuzu da tek kafenin terk edeceğiz, gideceğiz. Kıyınamalı yavaş geliyor Suat. Salam aleyküm, akşamlar hayırlı oğlan. Yani oğlan yer. Belki de kıyılar için doğulanlar. Benim birim söydim yine baktım oyunmuz. Ardamdan var ya bizim. Yani Yaman ATV'de kendi yolları. Beyikli pesli. Aşağı köpürük. Beş altıyla nargölde götürüp korumak. Şimdi var sürmedim vallım. 5 yıl sürmedim. Ananın yolu devam edeceğiz. Hadi gidelim. Yani dostlar sonunda 2 kilometre yukarı gittik. Geldik. Ne deyip. Yine söyledik ne var eken. Bravo mu? Nerede doğru çıktı. Çıkanımda değil aldı orta. Bu bir görüş. Sayfalarının oğlu yani suratlardan sonra yine orada tam vuruyor korakta o gittiğin yerler var eken.
Sevilmeyen yarım ağırdır halim. Her kim tura düşe. O kadar olur yerler. Bu köngülüm geçtir akvalım. O kadar Maksadım olur yalaki yoruluk. Vay bu gatlar ve gatkine ken 2 kilometre yukarı yürüse gidip idip dağım çıktı. Ölmedi sen onu Sana yakın yolum taş bollelem. Rakiplerim gönlü hoş bollelem. Yüreğim at gülüm yaş bollelem. Temizsin görklüsün son sona soyna. dostlar terengana ne olur ne. Yılgırsan bu dünya yağar. Sövün çıkmış dayık. Bunca yol yorak gelen yürağına değerli değil. Hakikam değerli. Bakalım da oraya da. Ben de şunlar da avlusta doğru geçecekler. Sağ. Daha başlangıç, daha başlangıç. Это только середина говорит. Да. Bir bu kadar da çıkacaksın. Что говорит? Это середина еще 600 метров, наверное. Ты опять с турецкого. Вид стоит того? Четкий вид? Да. Отлично. Стоит того. Если там плохо, мы тебя догоним. Да. Я вас извел тогда. Evet dostlar dilin başta geçirmeyen adı oyuncu şu an değildi. Şadır kayıga bilet aladı. Gebe bilet aladı gideceğiz. Dostlar bir şeydik idimada İstanbul'a Aktara'a olan yolumuza devam edeceğiz. Bizim bugünkü adalara olan seyahatimiz şulardan ibaret dostlar. Bugünkü seyahatimiz gördüğünüzde yaran olsa kanalıma qoşulmağı ve videomu like basmağı unutmayın. Sizin her birinizin öýüňiziň can sağlığını ve başkalar awdançylığını dilemek bilen şu günkü adalara olan seyahatimizi geçirip durýas. Hoş, sağ olun, sağman kalın. Täze videolardan habardar olmak üçin jaňjagazy açmagy unutmaň.